Meclisin dowamında Birleşen Milletler Guramasının bu yürütülüştürülen idarasının çeklerindeki hizmetdaşlığı östürmenin meselelerine qararlı. Şeýle-de ýurdumyzyň milli gymmatlyklaryny UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl meden mirasynyň sanawyna girmek boýunça teklipleri bilen baglylykda özara gatnaşyklaryň geljeki ugurlar ketitlenildi. Munun başga-da döwlet başlarymyzyň tapşyrygyna laýyklykda UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporunyň geçen ýylla alyp baran işleriniň jemleri hemem 2026-njy ýylyň meýilnamasyna belleneni wezipelleri baradaky maglumatlar diňlenildi. Şoňlan bir hatarda 2025-nji ýylda UNESCO-nyň hemem 10 sewet düzümleriniň wekilleri bilen sany ulgam arkaly dowuşuklyň geňeşmeliň 10 çatynyň geçirilenigi bellenildi. Olaň dowamyna ilim, bilim, medeniýet we ekologiýa ulgamlaryna netijeli hyzmatdaşlygyň geljegi uly ugurlaryna garaldy. Meýlim bolýarly Türkmenistana milli mirasymyzyň senetçilik däpleriniň amal haşam sunugatynyň bütün dünýäde wagt edilmegine, sunugatyň dürli görüşleriniň ösdürilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz tarapyndan başlanyp, hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyzyň baş tutanlygyny üstünlikli durmuşa geçirilýän döwlet siýasaty netijesinde türkmen jemgyýetiniň ruhy we aň bilim kuwatyny artdyrmaga, milli medeniýetimizi kemilleşdirmäge, taryhy, medeni, tebigy ýadygarlyklarymyzy gorumaga hemem aýagly saklamaga gönükdiren giňgerli işler alınıp barlýar. Baý medeni mirasymyz halkymyzyň nesilden nesile geçirip gelýän gaýtalanmajak maddi we ruhy gymmatlyklarynyň bütewi ulgamydyr. Hot şu nukdaý nazardan ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasynyň düzümleri şol sana UNESCO bilen hyzmatdaşlygy ýedigderli giňeltmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Türkmenistan UNESCO-nyň maddi däl medeni mirasy gorumy hakynda, bütün dünýä medeni we tebigy mirasy gorumy hakynda konwensiýalaryna we beýleki köp sanly resminamalaryna goşulmak bilen olaň düzgünlerini durmuşa geçirmek boýunça halkara tagallalary işden gatnaşýar. Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerinde UNESCO-nyň kafedralarynyň ikisiniň we klublarynyň altysynyň açylmagy, şeýle-de alty orta mekdebiň bolsa, bu guramanyň assesirlenen mektepler toruна girdilmegi, ýaşlyň dörejilik we ilmi barlyk işçiligini kemale getirmek, olaň öz ýurdunyň medeni gymmatlyklary, dep desurlary baradaky bilimlerini ýokarlandyrmak babatda uly ähmiýete egedir. Çykyş edenilen belleşe ýaly geçen ýylyň dekabryna ýurdumyzyň ilim we bilim ulgamyny östürmekde gazanan ýokary netijeleri, ähli ýaşdaky raýatlyň ömrüniň bütün dowamyna okumagy, hemem bilimler özleşdirmek üçin zerur şertleri döreden Aşgabat şäheri UNESCO-nyň öwreniji şäherleriniň bütün dünýä toruna girdildi. Munyň özi Türkmenistana adam mümkinçiliklerini östürmäge, bilimleri we innowasiýalary özleşdirmäge gönükdirilen jemgyýetiň kemale getirilme uguruna edilýän tagallalaryň halkary derejede ikrar edilýäniniň aýdyn güwäsidir. Şeýle-de 8-nji 13-nji dekabr aralygyna Hindistan Respublikasynyň New Delhi şäherine geçirilen UNESCO-nyň maddi däl medeni miras gorumak boýunça hökümetary komissiyasiniň 20-nji mejlisinde türkmen alawaý itlerini östürip ýetişdirmek däpleriniň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girilýäni hakyndaky çözgüdüň kabul edilendigini ygtyldy. Şeýle-de 2026-njy ýylyň garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedewatly at muradyň mekany ýyly diýilip eglan edilmegi, mukaddes garaşsızlygymyzyň şanly 30 ýylyk bayramy münasibetli şu ýylyň dowamyny ýurdumyzda we daşar ýurtlarda geçirilmegi meýilleşdirilýän çäreleri görülýän taýýarlyk işleri bilen bagly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Mundan başga-da mejlisde UNESCO-nyň iri düzümlerini ýurdumyzyň ornuny putulandyrmak, halkara ilmi gatnaşyklary geňeltmek, sanly taslamalarda hyzmatdaşlygyň hemem maglumatlary alşmak mümkinçilikleri ýaly möhüm wezipeleri garaldy. Guramoçylyk we beýleki meseleler aralyp maslahatlaşyldy.